Gepleyer Adatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 16-njy apreli. Hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde ýüzüni botoks etdirýän we dodogyny çişirdiýän gelin gyzlara gödekçilik güýçlerini diýilen atlan çap edilen habar we gepleşik Adatlyň web saýtyny iň köp okuranlaryň we iň köp dinlenenleriň bäşligine giripdir. Türkmenistanyň Russiýa Türkiýanyň üstünden barmagyň täze usullary. Balkanyny reýt geçirilip nikahsy jinsy gatnaşykda bolanlara 10.000 manat jerime salynýar. Türkmenistan internetiň tezligi görülip estilmedik derejede hayallady. VPN hyzmatlary petige diredi. Kadiýet we adalet idaralarynyň işgärleri syňydan geçirilýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Farapda tok, gaz we suwup jünçüligi kadasyzlygyna galýar. Ramazan aýynyň başlanmagy bilen Aşgabatda ardanet peýda boldy. Türkmenistan ýene-de koronawirusa garşy görüşi güýçlendirýär. Yine bir Türkmen uçary Minske baryp gaýtdy. Odalkynyň gyssagylyk olmagyna galp bomba howpy sebäp boldy diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlyň web saýtyny iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 15-nji hepde atly foto sergimiz çekýär. Hormatly dinleýijiler, gepleşiklerimizi hepdeniň esas temalary bilen dowam etdirýär. Olaryň birincisi türkmen häkimetleriniň gözellik salonlaryna garşy alyp barýan görüşi ýa-da ýöneköy raýatlaryň ýene iş ýerlerini ýitirmegi bilen bagly bolsa, ikincisi öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýene bir wezipe berilip işiniň has köpelmegi bilen bagly. Habarlardan ma'lum bolýaly, Türkmenistanyň öňkü prezidenti hem wagtal dürli hyzmat nokatlarynyň we dükanlaryň iş düzgünleri bilen baglykda öz nägileliklerini dile getirip adamlaryň işlerini ýitirmegine sebäp bolýardy. Bu ýagdaý täze prezident döwründe hem gözellik salonlaryna garşy görülýän çäreler bilen mundan aňryk dowam ettiriljegi çalym edýär. Bu temany kardeşim gözel dowam etdirýär. Türkmenistanda gözellik salonlary köpçülikden ýapylýar kosmetika hyzmatlaryň we proseduralaryň hemmesi diýen ýaly gadagan edildi. Diňe delikanalar açyk galýar. Emawlaryň işi diňe saç gyrkmak bilen çäklenýär. Hatda olara saç renklemek hem gadagan edilýär. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, bu gadagançylyk gözellik salonlaryna, delikanalara we masaj edýän karhanalara degişli olaryň edýän hyzmatlarynyň ähli görnüşleri diýen ýaly gadagan edildi. Ählisi manikür, pedikür, kosmetologiya, masaj, depilasiya, gaş bejermek. Hiç kim işläp bilmeýär. Dip Adatlyň Aşgabatdaky çeşmelerinden biri aýdýar. Çeşmeleriň we habarçylaryň sözlerine görä, indi diňe saç kesmek üçin delikanalara işlemäge ruhsat berilýär. Olara saç renklemek gadagandyr. Saç kesmek üçin dellikçiler öz kärhanasyny delikana ýaly hasaba aldyrmaly. Emma delikanalar saç renklemeli däl, saç bejermeli däl. Dip çeşmeýdýär. Käbir kosmetika hyzmatlaryň gadagan edilenligi şu hepdeniň başynda belli bolupdy. Adatlyň habarçylary hususan da Mardaky ýagdaý barada habar berip, Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinde kanun goraýjy daralaryň işgärleriniň gözellik salonlaryna aýlananlygyny we botoksyň hem dodak çişirmegiň gadagan edenligini habar berdi. Kärhanalaryň eýerlerine gadagançylygyň bodulan halatynda agyr jerime we 15 gün tutsak edilmek jazasy barada duýduruş berildi. Indi bolsa Türkmenistanyň paýtagtynda gözellik salonlary köpçülikden ýapylýar. Habarçylar hatda iň uly toý mekanlarynyň hem ýapylandygyny habar berdiler. Ol ýerde diňe ýalaňaç diýwarlar galdy diýip Adatlyň habarçysy 14 aprelde Aşgabatda görenlerini suratlandyrdy. Habarçylar hatda iň uly toý mekanlaryndaky salonlaryň hem ýapylandygyny habar berdiler. Mundan başga da ýurtda iratyň geyimine önsiýen artypdyr. Habarçylaryň sözlerine görä, işini ýitiren ustalaryň köpüsi indi howsala düşýärler we jemgyýetde bolup geçýän zatlara nägiler gartýar. Adatlyk bilen söhbetde şolar Aşgabatly çeşmelerden biri jemgyýetde serdara gahar we nägilelik artýar diýdi. Onuň sözlerine görä, köpler kosmetika hyzmatlaryň gadagan edilmegine ýurdun täze prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň konservativ diýilen garaýşlary bilen baglaşdyrýarlar. Häzirki wagtda munyň sebäbi Serdaryň maşgala babatyny ýygaly garaýşlary we emansipasiýanyň essenlik görnüşlerini tanqidi garaýşlary bilen baglanşdyrylýar.
diýip ýene bir çeşme aýdýar. Azatlyk radiosuna bolup geçýän ýagdaýlar barada Türkmenistanyň resmiýlerinden resmi taýdan düşündiriş almak başartmady. Gözellige girdilen bu nowatdaky gadagançylyk İçeri işler ministrliginiň ýol başçysynyň çalışmagynyň ýerýanyna gabat geldi. Bu kadr çalışygyndan soň destine ilata polisiýa gözegçiligi güýçlendi. Ýollarda köpçüliklerin reýtler geçirilip ýol hereketini bozanlar telewizorda görkezildi. Şeýle hem resmi nikaty bolmadyk jüwütlere jerime salmak işine bat berildi. Geçmişde Türkmenistanyň ilaty saç renklemek, manikür etmek we ýüzüne timar bermek gadagançylygy bilen 2018-nji ýylyň aprelinde ýüz bolupdy. Şonda döwlet edaralarynyň işgärlerinden saç renklemekden, ýüzüne timar bermekden we manikür etmekden saklanmak talap edilip başlandy. Şeýle hem aýal gyzlaryň eşikleriniň uzyn ýere degip giň bolmagy, bedeni ýaşyrmagy talap edildi. Polisiýa bu düzgünleri bozanlygyny aýdyp aýallary köçelerde saklady, sorak etdi we jerime saldy. Hepdeniň zeminiň leýartyny Türkmenistanyny sebäpli ýa-da sebäpsiz işini ýitirýän Ýöneköy raýatlardan tapawutlykda öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun kanun çykarjy guramasyndaky uly wezipesiniň daşyndan ýene bir awraýly wezipe eýe boldy. Bu temany kärdeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Türkmenistanyň öňkü prezidenti halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe döwletler guramasynyň hemişelik maslahat beriji organy bolan Ýaşullar Geňeşiniň agdasy boldy. Gurama bu barada 15-nji aprelde beýanat berdi. Beýanat eks-prezidentiň Ýaşullar Geňeşine Türkmenistanyň ýaşul hökmüne agda bolanyny aýtdy. Şeýle-de beýanat Berdimuhammedowyň Ýaşullar Geňeşine gatnaşmagynyň Türkmenistanyň syýasy, ykdysady, medeni we insanperwer urlarda türk dünýäsi bilen köp ugurly hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmakda goşýan goşandyny täze itergi boljakdygyny aýtdy. Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow fevral aýynda Aşgabatda geçirilen halk maslahatynyň nowatdan daşar mejlisinde ýurdu dolandyrmakda ýaşlara ýol bermegi makul hasaplaýanyny aýdyp prezident wezipesinden çekilmek niyetini ýaňdytdy. Munyň ýa-da ýurtda gysgaly prezident saýlawlary geçirilip, eks-prezidentiň 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedow iň ýokary döwlet wezipesine ýeledi. Media habarlarynyň çen tutulsa prezident Serdar Berdimuhammedow daşary ýurtda ýokary derejeli mehmanlardan ilkinji bolup 25-nji martda Türkiýe Döwletler Guramasynyň Ýaşullar Geňeşiniň başlygy Binali Ýyldyrmy kabul etdi. Döwlet telewizionyny görä şol güni Gurbanuly Berdimuhammedow hem Ýyldyrym bilen Aşgabatda duşuşdy. Türkmenistan noýabr aýynda Türkiýe Döwletler Guramasyna synçy agda hökmüne kabul edildi. Odal Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi, Türkiýe Geňeş adlandyrylan gurama agda ýurtlaryň döwlet başçylarynyň 12-nji noýabrda Istanbulda geçirilen sammitine Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistana wekilçilik etdi. Bu sammitde guramanyň ady ötküdildi. Synçylar bir tarap Türkmenistanyň Türkiýe döwletleriň hyzmatdaşlyk guramasyna tarap barha golaýlaşmagyny ýurdun sewitde we dünýäde emele gelýän täze şertlere uygunlaşmak we öz ýaranlaryny gaýtadan gözüne geçirmek synanşygy bilen düşündirýärler. This organization of Turkic states is a natural for a country like Turkmenistan, right? Linguistically, culturally, historically. Türkiýe döwletleri guramasy Türkmenistan ýaly ýurdu üçin dil taýdan, medeni we taryhy jähetden tebii ýaran bolup durýar. Deyip Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier 15-nji aprelde Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Bilermen Türkmenistanyň Türkiýe döwletleri, hususan Türkiýe tarap barha golaýlaşmagyny postsovet giňişlikde Russiýa bilen Ukrainanyň arasynda barýan uruş noktoy nazaryndan seljerdi. Generally, this is something that we're seeing, across the board in Central Asia, at least among the Turkic-speaking states, right? Kazakhstan, Kyrgyzstan, Turkmenistan, and Uzbekistan. Merkez Aziýa ýurtlary, hususan Kazakystan, Kyrgyzstan, Özbegistan we Türkmenistan ýaly türki dilli döwletleriň ählisi Ukrainada bolup geçen wakalary esewan edýärler. Olar Russiýanyň garaşdyrysyndan has agyr ýitki çekýänligini görýärler. Munyň bilen Russiýanyň awraý biraz pese gaçýar. Her bir ýurt üçin partner gerek. Eksport we import uğurlary gerek. Howpsuzlyk ýardamy berur bolanyny bil baglary ýaly hyzmatdaş gerek. Ýöne egerde sen Merkez Aziýa ýaly Ewraziýa iklimining kalbyna ýerleşýän sewit bolsaň, onu bu zatlar sana has köp gerek. Häzirki wagtda hemmeler öz ýaranlaryny we hyzmatdaşlaryny gaýtadan gözden geçirmeli bolýar. Everyone's going to have to reassess their alliances and partnerships with other countries at the moment. Deyip Panier Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkiýe döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi 2009-njy ýylda esaslandyryldy. Häzirki wagtda Azerbaýjan, Gazawstan, Kyrgyzstan, Özbegistan we Türkiýe bu guramanyň dogry hukukly agzasy bolup Wengriýa we Türkmenistan
oňa syýynçy agza hökmünde gatnaşýar. Brisbane ýere Gurbanuly Berdimuhammedow ýaly öňkü döwlet başçylarynyň gurumanyň ýaşullar geňeşine agza bolmagy gurum üçin ören möhüm bolup durýar. Qazaqstanyň öňkü prezidenti Nursultan Nazarbayew hem bu guramada işçiň çykyş edýärdi. Şeýle-de ekspert Türkmenistanyň Türkiýe, Azerbaýjan ýaly döwletleri bilen hyzmatdaşlygy ösdürmeginiň ýurdun energiýa eksportyny diversifikasiýalaşdyrmagyna goşup biljekdigini notady. Galy bersede bilermen Berdimuhammedowyň Türkiýe döwletleriniň ýaşullar geňeşine agza bolmagynyň Türkmenistanyň bu ýurtlar bilen has ýakyn we has açyk gatnaşygy bolan umtylşyny görkezýändigini aýtdy. It means that Turkmenistan is signaling that it's much more open and willing to cooperate with this group, the Organization of Turkic States. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini Türkmenistanyň o huzurlugyna kynçylyklar we ýöneki ýardamlaryň hökümetiň alyp barýan owa syýasatyna garaýşlary, şol sanyny döwlet eýçiligindäki türkmen medeniýetyne aýdylmaýan daýhan islegleri baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň täze prezidenti hem olarky prezident ýaly häkimiýet başyna gelen wadyny owa huzurlugyna dören agyr ýagdaý gaýtaplaýyn tasdiklap, hökümet başlygynyň owa huzurlugy boýunça ornatary Esenmurat Orazgelliýew işde goýuran kemçilikler çüýnilen kesgitleme esasyny käýinç berdi. Ýogsa 8 aprelde geçirilen hökümet maslahatyna ýene-de ýurdun owa senagat toplumyna gazanylan ulu üstünlikler görkezýän ösüş sanlary getirildi. Serdar Berdimuhammedow bu ösüş sanlaryny ýa-da gazanylan gaýdylýan üstünlikleri açyk inkar etmedi. Emma onuň bu puwdagy gödөгçülük edýän vice-premieriň gapdalyndan ýene bir wezipe döretmegi, o huzurlugy boýunça prezident geňeşini bellemegi 3-nji prezident döwründe hem owa meselesiniň bolmanyny hökümet meclisinde ileri tutuljakdygyny aňlady. Şol wagtda syýynçylar paýtagtda we sewitlerde ýakasyn tanadan çörek nowatlary, postsovet giňişligine fevralyň aýagyny dören ýagdaýlar we onuň dünýädäki azyk öpçünçiligini ýetirjek täsirler bilen baglykda Kiçi Berdimuhammedowyň o huzurlugy we neft gaz puwda boýunça prezident geňeşi wezipelerini girizmeginiň tötenlik dälligini aýdýarlar. Ýatlasak, öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hem 2007-nji ýylda häkimiýet başyna gelenine näme etmeli bolsa edip, owa adamlarynyň meselelerini çözmek wadasyny beripdi. Sebäbi ondan öňkü prezident Sapar Muratniýazow ömrüniň soňky ýyllaryny öz ygran eden täze owa syýasatynyň netijeli bolmanyny, yerin eýesini tapmagyň başartmanyny, netijede ýurtda gurulan dokma kärhanalar üçin zerur bolan paktanyň hem öndürilip bilinmeýändigini boýnaldy. Şeýle-de ol yer, suw meselesinde giň ýaýranlyk aýdylýan korrupsiýany gaýtaklaýyn tasdiklap, öz jogapkärçiligini boýnalman bu meselelerde yerli häkimleri günäkärläp çykyş etdi. Yerli häkimleri günäkärlemek we ýygy-ýygydan täzelemek usuly Gurbanuly Berdimuhammedow döwründe hem doly dowam etdirildi. Munyň üstüne yerli syýynçylaryň we azatlygyň habarçylary bilen açyk we anonimlik şertinde gurulýan daýhanlaryň aýtmaklaryna görä, yer suw bilen bagly korrupsiýa, pagtaçylykdaky, şol sanyny gant suwunlarynyň ekrançylygynaky, ýüpekçilikdaky, bag nahallaryny oturtmakdaky mejbur rähmet soňky 15 ýylda has çuňlaşdy. Suw, dökün, tehnika meselelerini kösenýän we çekýän zähmetine görä gazanç edip bilmeýändigini aýdýan owa adamlar bolsa ýyl-ýyldan garyp düşdi. Işden el sowan adamlar barhaken zähmet migrasiýasyna ýakyn edýär. Azatlyk bilen açyk we anonimlik şertinde gurulan aktivitleriň sözlerine görä, başda owa huzurlugyny artdyryp ýazmalara garşy çykan Gurbanuly Berdimuhammedow, soňra owa huzurlugyny işleriň ekişiň we hasyl ýygnamagyň hakykatda ýalan ösüş sanlaryna ukulýan dawaraly spektakla öwrülmegine ýol berdi. Onuň vice-premier ogly bolsa prezident bolmadan öňen prezident kakasynyň awraýyny zeper ýetirýändigini aýdyp, çörek nowatlarynyň görür gözden gizlenmeginiň aladasyny etdi. Syýynçylar owa huzurluk ekinleri bilen bagly arymlaryň ýa-da ilmi esasy bolmadyk ýapysalgalaryň prezidentlik ýaş nesliniň wekiline geçenden soň hem dowam etdirilmegini ýurtda giňden ulanylýan mejbur häkmetiň we kada urulyp barýan azyk gyçylygynyň saklanyp galjagynyň alamaty hasaplaýarlar. Ilat köpçülik üçin döredýän dowamly azyk, o tim kynçylyklaryndan başga mejbur häkmet ýurdun halkara guramalarynyň öňüne alan adam hukuklary borçnamalaryny bolmakda hem ýygyderli tankid edilmegine sebäp bolýar.
Mysal üçin Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň ýyllyk hasabatyna Türkmenistanyny mezuriýa hökman rahmetin jeda ýerlerinden başga ýerde kanun esasyna gadagan edilenligi. Emma muňa garamazdan adamlaryň hökümetin geçirýän dürli çärelerini şol sanyny pagta ýygmagy, gurçuk saklamagy mezur bolýanyny gaýdylýar. Bellemeli ýeri Türkmenistanyň mezur rahmet. O huzuruna saklanyp galýan netijesiz usullar barada inni halkara hukuk guramalary, jurnalistler bilen birlikde daşary ýurtlara çykan türkmen aktivistler hem öz pikirlerini aýdyp başladylar. Şol aktivistleriň biri Mart ewtindäki we ýurdun beýleki ýerlerindäki owhuzuluk meselelerini gowgulýan Nur Muhammed Anaýew bilen söhbetdeşligi geçmeden Progress Nokot online neşriniň geçen ýyl çap eden makalasyndan käbir jümleleri dinleýijileriň dikkatyna ýetirmegi makul bildik. Sitata: "Durnukly usullar bilen ýetişdirilen pagta az suw, az kimik dökünler we pestisitler bilen ösürilýär. Şol wagtyň özünde daýkanlaryň, ýygymçylaryň iş şertleri gowlaşýar we daýkanlaryň girdejileri ýokarlanýar" diýip internetde türkmen temalaryndan analitik makalary çap edýän neşir ýazýar. Şeýle de neşir bu meselede Türkmenistanyň duýulleşir goňşusyny Özbegistanyna amala asyrlayan özgörtmelere öns çekýär. Sitataның başı: 2022-nji ýylyň hasyl mewsiminden başlap döwletiň pagta önümçiligini, bahalary we hökmany satuw meýilnamasyny düzgünleşdirmegi ýatarly. Odal mezur we çaga häkmetiniň ulanylmagy sebäpli özök pagtasyna çäklendirmeleri girden özök hökümeti Abaşa hökümetiniň we halkara häkmet guramasynyň öwgüsini gazandy. Özbegistanyň her ýyl pagta hasyl mewsiminde 2 milliona goly adamy işe çekýärler. Halkara häkmet guramasynyň täze hasabatyna görä Özbegistan 2020-nji ýylda pagta önümçiligini çaga we mezur häkmet bilen göreçi çaltlandyrmagy başart diýip Progress Nokot online neşri Özbek hökümetiniň 2017-nji ýylda ýygymçylaryň häkmet hakyny epesli ýokarlandyrylygyny hem belläp geçýär. Hormatly dinleýijiler, bu makala bilen internetde Progress Nokot online neşrini doğrulugyny tanyşyp bilersiňiz. Eýsem Türkmenistanly pagtaçylaryň alýan aýlyklary nähili şertlerde ýokarlandyrylyp bilinär. Türkmenistanyny nädip mezur häkmetiň soňuna çykmaly we daýkanlaryň durmuş ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmaly. Bu temany Ýewropa ýurtlarynyň birinde ýaşaýan Nur Muhammed Anaýew bilen telefon arkaly geçirilen söhbet bilen dowam etdirýär. Hormatly dinleýijiler, söhbetdeşligi dinläp siz hem öz pikirleriňizi ýazsaňyz ýa aýtsaňyz minnetdar bolardyk. Nur Muhammed, siz bir owaglyn hökmünde Türkmen owasynyň öňünde duran problemler, şuňky meseleler bardy, öz pikiriňizi paýlaşsaňyz. O hazırlygyna iň esasy nähili ýalňyşlyklar göwerildi, näme üçin şuňky agyr ýagdaýa geldi Türkmenistanyň owa hazırlygy? Şunu çenni şu Türkmenistan hükümeti dine odan siyaset alıp bardan olun esası yanlışların biri. Odan siyaset yani televizorda her yıl ösüşlere beslenyen istatistik malumatlar bilen ha geçen yıla garanında yüzneçe götürme arttı şeyle böyle gurumlar bilen halka ağırlak geldiler. Yani göz boyuculuk siyasetini gara ayırmanlıklar için bizim o hocalığımızdan belki strukturalarda da kemçilikler var. Yani şu edek o hocalığına değinsek mesela için bizim özümüz biliyoruz. Bizim patrodumuz vardı. Pagta patrodumuz. Yani şonun dökününü alacak bolsaň o arçynyna oňa 5 manat bermeli. Iň soňunda pagtasyny tawşyranda bir giden tutumlar var. Mysal üçin bir gede kültür geçen bolsa 3 ödek diýip däýärler. Azot berilmedik bolsa berildi diýip däýärler. Şu problematy var. Biram adawynyň garşylygyny türkmeniň daýhanlary hiç haçanam razy bolup bilmediler. Bir Gurbanul Berdimuhammedowyň geleýän ýyly 1-nji ýylyna dahod gowy berdi. Ana şonu häzirim hemme daýhan bilýär. Ondan soňkylaryň hemmesinde de daýhan öz adawynyň garşylygyny alyp bilmedi. Ulu Berdimuhammedow häkimet taşyna gelenini owa problemasyny, owa meselesini çözmegi bir kwada berdi. Sebäbi öňkü prezident hem ýeriň eýesini tapmanlygyny boýna alypdy. Emma şondan soň käbir finansiýaklaryň edilendigine garamazdan Berdimuhammedowyň döwründe owa ilatynyň has garyp düşenligi, owa infrastrukturasynyň has tozanlygy, suw deskalarynyň bolsa sandan çykanlygy, şu suw hogdanlarynyň hem iýdegsiz galanlygy aýdylýar. Şu çynmy?
Şol gatysyn şol hakykatdan üçin hatta o arasynda, ilat arasynda şeýle bir değişme hängli bir sözlerim bardy. Türkmen başy döwründen galan görüň ol. Şu wagt ýerde fene ýok, küçde fene bar diýerdiler. Çünkü öňünde tant edenlere ansambl gruplara pul berýärdiler. $5.000, $3.000 bayrak berýärdiler. Bu daýhan bolyn öz yer azabynyň hem puluny hakyny garşylygyny alyp bilen okdy. Şoň üçin şo görüň şo taýdan galan şol. Hakykatdan hem adamlarymyzyň öz maksadyna ýetmeýänliginiň tutnamasy we gitdigiçe de daýhançylyk aşaklykka gidip barýar. Ol görkezilýän telewizordaky statistik maglumatlaryň hemmesi ýalan. Indi Gurbanuly Berdimuhammedow soňky 10 ýaşylyň dowamyny agrotehnik düzgünleri berza etmek hakyna her mejlis geçirenine dagy tapşyryk berýärdi. Indi bolsa onuň ogly täze prezident şo o huzuruna agrotehnik kadrlaryň berza edilmeligini gaýtalap başlady, aýdyp başlady. Ýa-ni siziň sözüňizden görnüşine görä şo Türkmenistany mysal üçin kültü diýdiňiz beceriş geçirmeli bolsa 4-5 gedek gogoça, 4-5 gedek suwarylmaly bolsa şol her bejerişden soň dökün berilmeli bolsa bir ya iki gedek hem şo beceriş geçirilip bilinmeýänini gaýdylýar, suwun ýetmeýänini gaýdylýar, dökünüň ýetmeýänligi dama aýdylyk gelýär. Indi siziň pikiриňizçe şu ýagdaýdaky o problemalary çözüljek bolsa, hakykatdan hem hökümet ýolbaşçylary çözjek bolsa näme etmeli siziň pikiriňizçe? Bu nädip edilip bilinär? Hususiýetçilik diýip bir zat näme üçindir ýa? Hususiýetçilik eger Türkmenistanyň ýani bir döwletde hökümet şol strukturany oňaryp bilmese hususiýetçilige geçirilýär. Elbetde daýhanlaryň hususiýetçiligine bersin. Ýani näme ekjegini, näme hasyl aljagyny goý erkin bazar gatnaşygy esasynda özü karar bersin şol näme ekiljegini, näme goýjagyny. Sen hökümet hökmüni näçeden bahasynyň näçeden aljakdygyny sen her ýyl öýlan et, şoňa degişli müdürlikleriň üstü bilen. We şonam satyna alam şo wagtdan. Eger halasalar sana satar, halamasalar özler bağlarda satarlar. Yöneten her yıl şey dibem daýhanlara murukturup bilýän hasylan ekmeklerini sen olara aýtman, sen şu yıl soğany şu wagtdan kartoşkany, şu wagtdan almany, şu wagtdan yer almasyny, şunu diýip ersiniň öz bahalaryny çykarsaň, daýhanlara da hususiýetçilik berseň, şolaň özleri bağdary bol edýärler haritdan esasanam şu ekrançylygyň haridyndan biz şonlukda İran'dan ya da Pakistan'dan soğan kartoşka satın almasız bolýar. Yani eger Türkmenistan hökümeti düzeltmek istese eline mümkinçilik bar. Ýöne näme üçindir beýdip halkyň gözüni goýýarlar. Näme üçin öňümizde spektakl, teatr sahnasyny gurnaýarlar. Onu hiç düşünmek asla mümkin näl. Käwat oturup pikir edýärler. Biziň hökümetimiz bize garşy ya başga ýurtlara bizi düşmanam gerek gelýärler. Özümizde düşman. Yani şolar ýaly düşmançylykda siýasata goýup, göz goýuwçylykda siýasata goýup, bir hakykatdan hem halkyň hal ýagdaýyny maddi durmuş şertlerini gowlaşdyrmak üçin elinden geleni edip bilýärler. Şo mümkinçilik bar. Mümkinçilik bar, finansan bar, pulum bar. Eger ýok bolsa-da, näçe million dollarlap, näçe milliard dollarlap çykaryp ýa-da deruriýeti bolmadyk käbir binalary ýa-da ahal fitiýazatlar etmezler. Bar mümkinçilikleri. Inni şo hökümet tanqyçylarynyň ýa-da öňkü ýaşuly oppozisiýa nesliniň käbiriniň pikirine görä, Türkmen hökümeti ilat garyp, mätäç, garaşly saklamak siýasatyny alyp barýar. Bilkassan şu kynçylyklary döredýär, emel kynçylyklary döredýär. Şolaň pikirine görä, şolaň çaklamalaryna görä. Indi siz täze nesil, ýagny soňky garaşsyzlyk ýyllaryna ýetişen kemaly gelen nesil. Siziň gözüňiziň öňünde bolup geçdi şu özgörüşlükler näme gowruk bolan bolsa-da, näme erwetlik bolan bolsa-da. Siziň pikiriňizçe hökümet dogrudan hem ilaty garyp saklamak siýasatyny dowam etdirip bilermi? Eger şeýle siýasat hakykatdan hem bilkassan ýöredilen bolsa. Şeýle zat bolup bilermi? Ýa siz muňa inanmaýarsyňyzmy? Elbette şeýle oňanmalyk mümkin näl. Eger men oňanmajak bolsadym, ýagny hakykatdan hem halkyny zor bilen garyp saklatmak siýasaty ýalan bolsady, onda maňa bir soraguma jogap bersin. Näme üçin buğday Türkmen topraklaryny A harpyndan iň soňky Z harpyna çenni, dökünü, himesi, sürümü, ekimi, tuwarmy hemme zady bizde biziň oňa dollara bagly ýok, daşary ýurtlara bagly garaşly ýerimiz ýok. Näme üçin onu biziň şu topraklarymyzdan çykkan buğday bilen, şondan çykkan un bilen halky bol edip bilen oklar. Unuň näme üçin bahasy heni gidem gymmat? On dollaryň bahasyny sorsaň haltasy $100 geçip gidýär oň bahasyny sorsaň, dollaryň bahasyny sorsaň. Ýani hökümet kursynyň bahasyndan sorsaň. Nirde bar dünýäde 50 kilolik kaltan unuň bahasy $100. Haýsy dünýede bar, haýsy döwletde bar. Özüň ekrançylyk bilen Türkmenistanyň 60-70 götürme ekrançylygy elverişli mümkin ýerler. 60-70 götürmeni. Näme üçin biz şäher kysmy ýaşaýyş däl, etasy o hojalyk bizde. Ya dağlyk däl,
Ya deňiz bolup ýatanok. Esasy ekrançylyk. Biz şona maňa görüp bilemdik. Ondan oturup pikir edýän, eger şonu da ekrançylyk bilen günni görýän hökümet, ýurt, eger ýene de şol ekrançylykdan gelýän kemçilikler esasında da gıççylykda ýaşaýan bolsa, onu kimden görmeli onu? Elbetde hökümetden görmeli. Bunu diýmek onu hakykatdan hem ýürüteleýin, maksatlaýyn, şolar ýaly siýasat alyp barýar netije emele gelýär. Inni şu ýagdaýa yerli ilat siz marda gördüňiz, mary ullokan ekrançylyk gördü. Marda daýhanlaryň hem netijeli işlemegi başarýanlygy aýdylýar. So şeýle bir ynanç bar, marda daýhanlar yerden hasylanmagy ökdü diýen ynanç bar. Beýleki tebitlere garanlydy. Olar şo bazar meselelerinden hem gowy baş çykarýarlar, hususiýetçilik meselelerinden hem gowy baş çykarýarlar diýen pikir bar, ynanç bar. Eýsem şu marda adamlar şu siýasata nähili garýarlar? Belli bir döwürde men ýadyma düşüşine görä marda käbir hojalyklaryň daýhanlary bileleşip adatlyga hat ýerdiler. Şo ýeriň hususiýetçiligi dogrudan köpräkden berilmeligi, hem daýhany erkinlik berilmeligi barada öz seslerini estirjek bolup adatlyga hat ýerdiler. Ol hat kim efirde elbetde berildi. Ýöne soňky gelip bolşan habarlara görä şo marda hem beýleki ýerlerde kärenneçileriň ýerleriniň alınıp hususy telekeçiler diýilýänlere berilýänligi aýdylýar. Indi adamlar nähili garýar? Bu ýagdaýda dogrudan bolan ýaşap bilmegi, öz hojalyklaryny dolandyryp bilmegi, güzeran edip bilmegi mümkinmi? Yani Türkmenistan'da işsizlik, Türkmenistan'ın beren malumatlarına göre hakik olsa da hakikatte 60 yaş götürümlerde gediyor işsizlik. İşsizliğin köp yurdunu adamlar esasanam yani ekrançılık bilen meşgul olaýmasa ya da bir kiçirak telekeçilik bilen suda bilen meşgul olaýmasa başka zat garanok. Esasanam daşa yurda çıkmana gidip eklenjetmäne mümkinçilik berilenok. Elbette häzir aştalar o yurtda ne daýhan galýa, ne telekeçi galýa, ne suda galýa, ol iýen başka tema. Ýöne şu Türkmenistan hökümeti şu kärende ýerleriniň men tanıyan 200 hektarlap, 300 hektarlap ýere palta ekip, şoňa mesasyny barıp bankdan halta pul alyp gaýdanlaryny gördüm. Şolar ýaly kärenneçilerimden bar. Elbetde men 2 ýyl bärini nämeler bolup ber, aňarda näme goýulyp ber bilemok. Ýöne şolaryň meniň 2020-nji ýyla çenli şu Türkmenistanyň daýhanlarynyň kärenneçileriniň hemmesiniň bir agızdan näledigini esasanam tölew meselesinde, paltaň tölew tölenenine, şonuň çykdagylaryny hasaplanlaryny, tutumlar tutulýany, ullukan korrupsiýa işleri var, bank pullarynyň geçirilmek meselesinde, korrupsiýerleriň uly rolu var, emellarlaryň. Yani tutumlar uly artykmaş tutulýar. Halka nemesin dolup bilmedikler, ýasama görkezme nemeler parhorluk esasında ýapýarlar. Şolar ýazatlaryň öňüne geçilmeli birinji bilen şol zatlaryň öňüne geçilmeli. Onu sen hem bilýäs, men hem bilýän, hemme kişi bilýär ýöne näme düşünürgen zat Türkmenistanyň dolandyryp oturan strukturasynyň iň başynda kada men hawary ýok. Bu zatlara inanmak mümkindir. Yani şoň üçin biziň Türkmenistanyň daýhanlaryny eger sen seretmesen, daýhanlar sen şu bazardaky haritlaryny bolýan adamlar. Şu önümçilik edýän adamlar şolaryň sen eliň aýatyna götürüp saklamaly sen gaýtsam. Şolary gollu waryn bermeli ki haritlar adyk önümçiligi bol bolsun hem amatly bolsun. Ýok, biz şonan başaramok üniversite. Inni onu sizin pikiriňiz şu importyň ornuny tutýan önümleri öndürmek üçin daýhanlara ähli şertler döredilýär ýa-da daýhanlar işlemäni başaranok diýilýän zatlar onda ýalan bolup çykýardy. Elbette yalan. Sen daýhana mümkinçilik bersen, bizim Türkmen halky gaty işen girmeli. Tuwelmedin ha daşary ýurtlarda da şeýdip işläp, men dünýäde dogry aýtsam, dünýäde göremok. Şeýdip şolar ýaly zähmet söýür halky hakykatdan hem göremok. Yani her kim ya okujak, biri-birinden galman işlejek, bu tarapdan biri-birilerini mysal alýarlar. Ýöne edir şolar ýaly edip ýurdumyzda möstürip bilseydik käşke. Biz şu wagt her kim özüçe öz ýagdaýyny gowulaşdyrjak bolýar-da, daşary ýurtdan işläp öz maşgalasyna gollap berjek bolýar. Ýöne biz şonu agdybilik bilen Türkmenistanyň owa hojalygyny, senagatyny, beýleki iqtisadiýatyny, adalet strukturyny hemmesini ýola goýulsa-da, ananyň Türkmenistan gaty gyska wagtda Birleşen Arap Emirlikleri, Katar ýaly döwletleriň hatarına girip, Orta Aziýanyň Şwetsariýasy bolup bilýär. Şoňa da mümkinçilik bar şo taýda. Ýöne ol halkymyzdan hem gerek, şoňa umtylma elbetde hökümetimizden hem gerek. Nur Muhammed ýene bir soraw, siz ýaly şu 40 ýaşly, 30 ýaşly, 25 ýaşly Türkmenistanlaryň arasynda sizinki ýaly pikir edýän adamlar yeterlik barmy? Menki arkeolojiyana ýerleşdirmek gapken köpçü bizde şu daýhana ýol berilenok, ay bizde bilimle ýol berilenok, ay bizde okuwça ýol berilenok, bizde şoňa ýol berilenok, muňa şo hemme kişi bilýär. Ýöne sesini çykarmana gorkýarlar, çünki ha özüňiz hem görensiňiz, biziň aktivist bolup görüşip görenleriň başgalaryna azar berilmegi ýankylaryň hakyky niýetiniň, pikiriniň orta çykmagynyň öňüne alýar. Adamlar şo zatlar aýtmakdan säýänýärler diňe. Biziň kiň tapawut, biziň medir şo halk şolardan tapawutda bir daşyna çykardyk, halkyň pikir
pikirini elbette efirlere gelip yüzüne açman çıkış edip diýende iyleşemdiň hemmemizin pikirimiz bir ýerde jemlenýär. Ýöne elbette bizim hökümetimiz namartlyk edip olaryň konstitusiýanyň gödük bolup maşgalalaryna, hosarlaryna azar bermegi. Totaýda şu zatlaryň öňüne geçýär. Bolmasa şolaryň hosarlaryna, maşgalalaryna azar bermejekdigini boyun alsyn. Şu zatlary siz her bir adamdan eşitersiňiz. Men aýdan sözlerimi her bir adamdan eşitersiňiz. Nurmuhammed Anaýew adatlygyň söhbetdeşligine gatnaşyp pikirlerinizi aýdanyňyz üçin köp sag bolun. Minnettar. Sag bolun.